Siz Amerikada bolup öz çagaňyzy mekdebe berjek bolsaňyz, registrasiýa edende günden bir sorag ýüze çykar. Siz öýde iňlis dilinde gürleýäňizmi, gürläňzok diýip soralar. Şoňa ýalňyşman hökman gürlämzok diýip belläň. Ýagny gürlämzok däl-de, öýde başga dilde gürleýäňizmi diýip soralar. Şonda başga dilde gürleýäs diýip hökman belläň. Men sebäbi başda gorkupdym birden çagama zyýan ýetäýmesin iňlisçe gürleşemzok diýsem ýa başga dilde gürleýäs diýsem diýip çekinipdim. Şondan çekinmek gerek däl. Hökman başga dilde gürleýäs diýip belläň. Sebäbi eger şeý diýip belleseňiz mekdepde soň siziň çagaňyza goşmaça kömek edilýär. Mysal üçin iňlis dili bilmeýän bolsa goşmaça iňlis dili okadylýar. Onuň üstüne-de Şol beýleki sapaklara-da iňlis dilinde okadylýan sapaklaryň hem hemmesini ýanyna mugallym girip oňa kömek etýär, düşünmedik ýerini perewod edip berýär, perewod etmeli bolsa ýa-da ikilenç düşündirip berýär. Kstati menem şon ýaly mugallym bolup işleýän. We edilýän zat şolara kömek. Ýöne siz eger çagaňyz öýde başga dilde gürlänok diýip belleseňiz, onda mugallymlaryň şolara kömek etmäge hukugy ýok. Daže bizde şon ýaly boldy-da bir çaga dil bilenogam welin, Görüp dur şoň kösenýänini ýöne kömek etmek etmäge hakymyz ýok. Ine şeýle situasiýa ýüze çykýar. Şonuň üçin hökman çekinmezden öýde başga dilde gürleýäs diýip belläp geçiň.